Salam hormatly tomoşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýürüti siz üçin taýýarlanýan taýlanan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 20-nji oktýabr naksanyna Türkmenistan Yaponiya infrastruktura pudugyna hyzmatdaşlyk üçin ýol kartasy täzelenir. Türkiýanyň migrasiýa gullugy, Stambuldagi daşary ýurt raýatlar üçin çäklendirmeler, dünýä çempionaty üçin 3 million goly bilet satyldy. James Bond paşalyk orden bilen feýlgyny ýaly habarlary ýetirýäris. Hormatly tomoşaçylarymyz, habarymyza başlamazdan öňünçe şenbe güni, ýagny 2022-nji ýylyň 22-nji oktýabryna sagat 22:00 Atawatan TV YouTube kanalyna Humay serialymyzyň ilkinji bölümini size ýetirýäris. Türkmen milli dehep desturlaryna berk ıgrarly, ödünü, milliligine bolan anamy, şeýlehem akyl hekmeti bilen ödünü ýetişdiren, üstünlükleri anamly ädimler bilen baryan Türkmen gözeli Humayın häzirki döwrüň hakyky durmuş şertlerini täsirli baştan geçirmeleri dogrusyndaki filmde tomoşa edip bilersiňiz. Türkmenistan Yaponiya infrastruktura pudugyna hyzmatdaşlyk üçin ýol kartasy täzelenir. Türkmenistanyň Daşary işler ministri, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetining başlygy Raşid Meredow bilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Yapon-Türkmen komitetiniň başlygy Itochi Corporation kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Hiroyuki Subaýyň arasyna sanly markaly duşuk geçirildi. Duşukda taraplar iň ýokary derejedäki döwletary gatnaşyklarynyň ösmegini möhüm rol oýnaýanlygyny bellediler. Şonuň bilen baglanlykda şu ýylyň sentýabr aýyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýollaşlygynaky Türkmen wekiliýetiniň saparynyň we netijeli duşuklarynyň ähmiýeti bellenildi. Bu saparyň barşyna öňe sürülen takyk teklipler hemde Tokyodaky duşuklar ara alınıp maslahatlaşylan innovasiýon taslamalar boýunça pikir alşyldy. Gepleşikleriň dowamy bilen komissiýetlaryň başlyklary infrastruktura pudugyna hyzmatdaşlyk üçin ýol kartasyny täzelemek, innovasiýa ideýalary we degişli taslamalar bilen doldurmak meselelerine garadylar. Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň strategiki, dowamly we uzak mökletliğin häsiýetini belläp, taraplar bu özara gatnaşyk üçin möhüm mexanizmyň ykdysady hyzmatdaşlyk üçin Türkmen-Yapon we Yapon-Türkmen komitetleriniň işçiň işiniň möhümdigini bellediler. Şu nukdaý nazardan komitetim şu ýylyň ahyryna 14-nji mejlisine taýýarlyk, gün tertibi we ýakyn wagtda geçiriljek duşukda gol çekilmegi meýilleşdirilýän resminamalar ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkiýanyň migrasiýa gullugy, Stambuldagi daşary ýurt raýatlary üçin Türkiýe Respublikasynyň İçeri işler ministrliginiň migrasiýa gullugy Stambul şäherindäki daşary ýurt raýatlarynyň wagtlyň ýaşamy üçin resminama kabul edişlik barada bildiriş neşir etdi. Migrasiýa gullugynyň web saýtyna 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 19-njy senetine ýerleşdirilen habara görä, käbir aýratynlyklardan daşary Stambulyň käbir etraplaryna wagtlyň ýaşamy üçin resminama kabul edişlik 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 20-njy senetinden başlap kabul edilmeýär. Şeýlelikde 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 20-sinden başlap Stambulyň Awjylar, Bahçeli Evler, Bagjylar, Başakşehir, Esenler, Esenyurt, Fatih, Küçükçekmece, Sultan Gazi we Zeytunburun etraplaryna ilkinji ýüz tutmalar kabul edilmeýär. Eýsem kimler 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 20-sinden soňra hem wagtlyň ýaşamy üçin resminama tapşyryp bilýär. Türkiýanyň raýatlary şeýle hem mawy kart eýeleriniň 6458 belgili kanunyny gödüňde tutulan maşgala agdalary. Bu etraplarda öň wagtlyň ýaşamy üçin ruhsatnamasy bar bolan daşary ýurt raýatlarynyň 6458 belgili kanunyny gödüňde tutulan maşgala agdalary. Gozulmaýan emlägiň ýerleşýän ýeriniň ýokarda agdalan etraplaryň birine bolmak şerti bilen çäklendirme senetinden öň gozulmaýan emläk satmak
wadasy baradaky şertnamasy bolup, çäklendirme senetinden soňra ýaşaýyş jaýynyň eýetçiligi baradaky resminamanyň eýesi bolan daşary ýurt raýaty we çäklendirme senetinden öň agdalan etraplarda ýaşaýyş jaýynyň eýesi bolup, ilkinji gezek wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama üçin ýurt tutanlar. Şeýle hem 6458 belgili kanuny gödöňde tutulan maşgala agdalarynyň agdalan kanunyň 31 bendi gozgolmayan emlak maksatly çäginnäki ýurt tutmalary. Hastahanada yatmak görnüşini bejerge alýan we wagtlaryň ýaşamak boýunça ruhsatnamada salgy hökmüne hastahana salgysyny berýän daşary ýurt raýatlarynyň 6458 belgili kanunyň 31 bendi bejerge almak maksatly çäginnäki ýurt tutmalary. 6458 belgili kanunyň 31 bendi maýa goýun maksatly çäginnäki daşary ýurt raýatlary bilen bularyň kanuny gödöňde tutulan maşgala agdalary. Agdalan etraplarda ýerleşýän universitetlaryň ýa-da universitetlaryň bu etraplarda ýerleşýän institut, fakultet we ýürütük hünärmen okuw jaýlaryna hasaba alynan talepleriniň wagtlaryň ýaşamak üçin ýurt tutmalary. Agdalan etraplarda hereket etýän wagtlaryň ýaşamak üçin resminamasy bar bolan we bu resminamanyň görnüşini üýtgetmek isleýän we kanuny möhleti çäginne ýurt tutulan wagtlaryň ýaşamak boýunça resminamanyň görnüşini üýtgetmek üçin ýurt tutmalary ýa-da möhletini uzaltmak boýunça ýurt tutmalary. Başgaça aýdamyda awjylar, bakçaly evler, bagjylar, Başyk şehir, Esenler, Esenýurt, Fasih, Küçükçekmece, Sultan Gazi we Zeytun burnu etraplaryna 2022-nji ýylyň oktyabr aýynyň 20-sinden soňra ilkinji gezek wagtlaryň ýaşamak üçin resminama ýurt tutmalar kabul edilmeýär. Emma ýokarda agdalanlar muňa degişli däl. Dünýä çempionaty üçin 3 million goloy bilet satyldy. Katarda geçirilecek 2022-nji ýyllaky futbol boýunça dünýä çempionatynyň öňü sirasyna bilet satywynyň 3 million goloýlanlygy habar berildi. FIFA tarapyndan berilen beýanatda 20-nji noýabrda başlajak ýakyn günnogorda we Arap dünýäsinde ilkinji gezek geçirilecek ýarşyň biletlerini isleýän ýokary dogy ma'lum edildi. FIFA'nın prezidenti Gianni Infantino, Katarda geçirecek FIFA Dünya Çempionatynyň iň gowsy boljokdygyny ilmidama aýdaryn. Dünya tolgunýar, Katar taýýar, iş tamamlandy. Bilelikde iň gowy ýarşa taýýar bolalyň diýip belledi. Katarın paytagty Doha şäherine geçirilen metod ýygynyna gurnoýjylar tarapyndan dünýä çempionatyna taýýarlyk görülýänligi barada goşmaça gyzyklanma sebäpli goşmaça 30.000 mihmanhana otugynyň taýýardygy ma'lum edildi. Şeýle hem şu güne çenli 2089 million bilet satylan ýarşa iň köp isleg bildirýän ýurtlaryň hataryna Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Saud Arabistany, Angliya, Meksika, Birleşen Arap Emirlikleri, Argentina, Fransiya, Braziliya we Germaniya ýaly ýurtlaryň jan koýarlarynyň bardygy bellenip geçirildi. James Bond paşalyk ordeni bilen teýliglandy. 5-nji we soňky gezek James Bond'un keşfine janlandyran İngiliz aktýory Daniel Craig Birleşen Paşalygyň ordeni bilen teýliglandy. Kino dünýäsiniň iň meşhur keşfi hasaplanýan James Bond'un keşfini ýerine ýetiren Daniel Craig kino we teatr ulgamyny bitiren hyzmatlar üçin Büyük Britaniýa paşalygyny tarapyndan uly sylagy munasip boldy. Merhum Şadinany Yelizaveta II gyýdy we häzirki paşa Karl III aýal ogany Şahzada gyýdy Anna Windsor köşküne geçirilen dawarada aktyor Craig'a ordenini goşurdy. 54 ýaşyndaky aktyor 2006-njy ýylda Casino Royale filmi bilen ilkinji gezek James Bond'un keşfini ýerine ýetiripdi. Şondan soňra hem Craig bir neçe Bond filmlerde suraty düşdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkiýe Ýewropa bilen Russiýanyň arasyna tebii gaz merkezine öwrilýär. Türkmenistan bilen Eýran sowda gatnaşyklaryny işçileşdirýär. 80.000 kilogramdan gowrak nah ýüplük eksportda ýerlenni ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna diýdarlaşýança hoş sag bolun.